Zeýrenme, Aýjahan hanym, zeýrenme. Bank işlemese, nebit-gaz turbasy işläp dur, Putiniň jübüsine akyp dur. Biziň ýaşlarymyzy okatmajak bolsa näme alýarka onda? Şo soragam berip göreli. Biz oňa iň gymmatly baýlygymyzy berip otyrys, mugtja halkam öldürip otyr, gyryp otyr, jahyl goýup. Näme bäbenegine basyp alýan näme türkmen şon ýaly edip alyp otyrka ganymyza çenli emrip otyrka biziň studentler okadybilmeýämi? Bu okamak ýurt daşyna okuwa gitmeli dogry okamaly bilim nirde bolsa şo taýyk gidip almaly bilimiň hiç bir nemesi zyýany ýokdur iki üç okuw okýap ýörenlerem maýna Türkiýede görýäs ýöne näme üçin Russiýa gidip okamaly Ýa işlejek bolsaň näme üçin Russiýa gitmeli? Näme üçin Russiýa wizasam arzan geliň diýip çagyryp duran şirketler açypdyrlar Türkmenistanyň içinde. Ine geliň Russiýa gitýän bolsaňyz ýeňillikler bar. Näme üçin şo ýeňillikleri ýörite Russiýa üçin etýärler? Sebäbi Russiýaň indi esgeri galmady. Biziňki ýaly lapuh jahyl sesini çykarman oturan mal türkmeni süräýmese ýa-da ine Demirgazyk Koreýa berýär gerek däl iladym maňa ölse ölsün diýip. Biz indi şoňa meňzedik. Soňam ine şu Sapar agaň bir sözi bardyr, näme jelladyna aşyk millet biz. Aýdym edip aýdaýmaly bolduk. Biz jelladymyza aşyk. Orsda gowy bilim berýä. Ors gowy, ors biziň arkamyzda durýa. Aý Putin ýene näme? Seň arkaňda durýan bolsa poha seň milletiňi urýa. Hä? Zenan maşgala el galdyrmalymy şol derejede ösen ýurt bolýan bolsa Welikaýa Rossiýa.